Merhaba yoldaşlar, ben Business Turkmenistan kanalımızda 18. oktyabr bugün de yüklerimiz geldi. Bunlar ne yemek diyorsunuz? Köplerin sorap qarashan zatlarının biri. Hazır nämedigini videonun davamını videonun sonunda çenne görseňiz nämedigini düşünersiniz. Hazır yüklerimizi açtırıp size nämedigini ýasap görkezeriz. Ene şu an birini açtık ne? Bunun eýesi bar, nesip bolsa ne köýtenden etrana bitke ne bärde de yüklerimizden hazırına sizilen açıp bol ýagdaýda düzüp görkezeriz. Nähile zat bolýar. Videolarymyzyň dowamyny soňra çenle görün. Business Turkmenistan kanalyna galyň. Bulan bir parçamız. Ne mehribanlar, şu an size yemesini açtık. Hazır görkezeli. Bu zat ne görýän olsaňyz, uje ustalarımız blender nämedigini. Bunu prosto açmadyk. 2 gat bul. 2 gat. Üstlän şekilinizi berip zabor ýany. Zabor nemedip bolýar, guýup bolýar. Islendik renkiňizde ýa-da islendik nemäňizde özüňiz smesini edip ulan bilýäňiz. Serediňine bulam kirpiç dekor bolup gitýär. Örüm kirpiçiň dekoru hemem bir hil ütköşük dizaýny bar. Ondan soň aňarky mramorny bolup gitýär. Ine bular ýaly galyp, ne? Görýän olsaňyz, şularyň medil öňkü galyplaryň, rim sütünleriň nemesi ýaly materialy edir şo zatdyr. Berkligi materialy şo zatdyr. Hiç ýerler ütkeýän zat ýok. Ine bu da zaboryň üst şekli bolýar. Bir ýansynda da maýla görkezýär. Ine serediň owadanlygyna. Bulam şolar ýaly, bular görkezeli. Buram şolar ýaly galyp nemeleri, dizaynlary şolar ýaly serediň. Şu ortakyna görkezeli ýokary edip ýanaýla. Beýle bu şekil bermäni herhalde bilmedik. Ine bulam şolar ýaly bir zat. Bu köýtenden etrany gidip barýan zakaza Business Turkmenistan kanaly bilen galyň. Bärde ne ýerde bir parça bar, bu demir bolup gelen ýöne. Serediň.